Elmira Acıkanova, Toğolog ayal. Anı tırmakçanın içinde toğolog ayal deşet. Boyu japaldaş, özü tolmoçundan gelgen bir moyun, kolu butu bırtayıp kıska bolgonluktan kadamın mayda taştap köçöde getip baratsa toğolonуp baratkanday görünöt. Oşon üçün al toğolog ayal degen atqa gongon. Jaş kezinde sındurak ele bolçu, keyin bara tolmoç tartıp ketdi. Toğolog ayal başkalardan anı emni dep jatkany menen işi bolboyt. Har günü tаңdan keçke üy owkatyn jasap toğolonyp jüre beret. Köçöde jürse eki kolundan eki başlyk düşbeyt. Bazardan kartoşka, un, kan, çay degendi üýüne kumurskaday taşy beret. Anın jaş gününden beri başlyktap taşıgan owkatlaryň çoğulsa, juk taşıgan poezdin ondogon vagondoru tolmok. Juğan girleri jeýnasa ala toğday öýülmek. Koro jaýynda üýü menen bazar dükkandarynyň ortasynda basyp jürgen joldoryny ulaştyrsa Amerikaga jetmek. Özün bir gana gör owkatga arnap koygan bul toğolog ayal üçün mınday tüýşüklerden hiç kanday uğurçulugy jok. Hayra özüne jagat, oşonsunan kanagat alat. Tirilükde adamnyň kerekdöýüsü tügenbeyt da. Üýge üýde owkatdy üýsöň da jetbeyt degen söz bar emespi? Anın syňarynday jaşoga körä owkat üçün gana jaralgan toğolog ayaldyň üýüne başlyktap taşıgan. Anın güýösü gaýsy bir mamleketlik mekemede jogaply hyzmatda işleyt. Kelbetdi, zıngıragan bir sırdu kişi. Göýnögi daýyma apakay taptaza. Bir göýnökde bir ele gün get. Hyzmatyna erte getip geç gelet. Keýde dem alışda da işlep kalat. Jarkyragan gymmat maşinesine negedir ayalyn salbayt. Al başlyklaryn götörünüp özünçe jüre beret. Eldin ayaldarynday bolup, meni jetkir, meni alıp ket, maga alıp gel debeyt. Güýösü üý tirçilikde jardam berbegeni menen akça tyýyndy tüzügele tabat. Owkat aşka kenen jeterlik berip durat. Anысы jakşı. Toğolog ayalga oşol ele kerek. Akça bolsa ele kalgan tiriliktin baaryn özü jaýgarat. Alardan 4 balasy bar. 6 student, arty mektepde okşat. Üý bölönün büt düýşügi tolugy menen toğolog ayaldyň moýnunda. Baldarynyň da enesine kolgabaş kılganga wagtlary jok. Sabakka barışat, sabak daýardaşat, anan kol telefondoru menen ünsüz tikleşip, anın betin söýmegi menen öýde tömön sürgülep tunjurap oltura berişet. Enesi jumşay goýoýun dese, sabak daýardap jatam degen şyltoolary daýar. Baldaryn jalkooluka üýretip alganda özü boldu. Balanın işi çala bolot dep alarga işenbey, baaryn özü jasay berip, emi alar mintip çoňoýa düşgönde oňoý menen til albay galyşdy. Ayaldyň kol telefonu süýleşgün gana jaray turgan jönököy, жазуулары öçüp kalgan eski telefon. Maga uşul ele bolat deyt özü. Аны menen baldaryna çalıp kabar alıp tursa boldu. Kimisi kaçan gelse da çay payı daýar turuşy gerek. Küýösüne telefon çala berbeyt. Al gelgende gelet, getkende getet. Tınçyny alıp kelatasyňmy dep soray bergendi küýösü jaktyrbayt. Kalabasa ayalynyň çalganyna jogap berbey da goýat. Toğolog ayal ömründe gün çıkkança uktap görgen emes. Taň erte güýösün işine baldaryn okuga jönötüge daýarlanat. Baaryn ubagynda oýgotu gerek. Gün sayın erteň menen sarymay, şeker salıp tatlı botgo bişirat. Kaymak sütün, bıştagyn jumşak nanyn üstölge goýat. Baary juunup taranyp içip jep tuş-tuşga tarap ketişet. Ayal jalgyz galyp üý içinde toğolanyp basyp baaryn tazalap jynaý beret. Baldarynyň iresiz taştap ketken giyimgeçilerin tıpayıp büktöp öz tekçilerini goýat. Manjalary mırtyýyp kıska bolgonu menen erkektikindey güçlü goldoru var. Uşul moskol goldoru menen bir üý bölönün kir gogun arıltıp, owkatyn alga süýrüp keledat. Çarçadım degen söz owuzdan çykbayt. Üý jyynap jürüp bazarga barıp emni alıp gelүүnü, keçkiге kanday tamak jasoonu, küýösü erteň gaýsyl kiýimin kiýerin oýlana beret. Toğolog ayal mından başka hiç nersege dele tüýşelbeyt. Kaydadır barıp es aluunu, den soluuna kam görünü, dükön gıdırıp özüne kiyim geçek tandoonu, kurbu kurdaşları menen çoğulup çay payı içүүnü degele oýlabayt. Basa, anın azır kurbu kurdaşları dele jok. Jok degende güzgüge garanyp, öňü başyn sılap sypap aluga kolu tiýbeyt. Agaralay başlagan sağmayların başkalarday bolup boyop koysa dele jakşı bolmak. Anty olturup alsa owkatty kim jasayt? Anın bar maksatı üýü taza, tamak aşı daýar, kiyim-geçeler juğulu boluş gerek. Kündördün birinde toğolog ayal orup kaldı. Buga çeýin hiç kaçan orudum degen emes. Keýde suwuk diýip çüçkürüp ışkırıp kalsa, dogdursuz ele üýden epdep özü aýygyp alçy.
Ha бүгün kan basımı götörülüp, dene tabu ot bolup köyüp, buttары kalçıldap basa albay, alı korup, canı jer tartıp jatıp kaldı. Tez jardam çakırışsa tekşerip görüp daröle alıp ketişdi. Aga kerektүү dary darmegin tamak aşyn alıp barıp turuga eç kimisinin kolu boşoy, biri-birine şıltap, üýdegiler kıjıldaşa başlaşdy. Küyesi oýlanyp görüp koşuna kelinmine süreşdi. Akçasyny төлep any oğrukanaga katlatyp durdu. Özünün uwaksy bolboy, aýalynyň ahwalyny telefon arkaly gana surap jatdy. Koşuna gelin gerektүү darylaryny alıp tamak aş jasap jetkirip turuny moýnuna aldy. Aksyny төлep jatsa aga kayra jakşy emespi. Bul arada togolok aýaldyň üýü kysıpyr düşüp çaçyldy. Jaş кезде töretkanada gana 4-5 gün jatyp kalgany bolbosa, hiç kaçan üý jaýyn taştap alyska ketken emes ele. Kirgok juulbay, tamak jasalbay, çay içerige taza çyny kalbady. Al Turgay aşkanadagy taştandy çelekde tögülböy, bölmönün içi jittana başlady. Üýdüň gutu açyp aňgyray düşdi. Aýal jok üý oşoda. Erteň menen oýgotor kişi jok uktap kalyşyp sabaktaryna geçip açka getip jatışdy. Dogdurlardan eş nerseni oýlabay beýmaral awalda jatyňyz. Sizge tynçlyk gerek degenin eski albay, togolok aýal üý jaýyna kyjalat boldy. Bala çakasynyň jüdep kalganyny sezip jatdy. Oýuna goýsa palatadan бүгүnle çıga gaçyp, halatyn giyip, al japkıçyn tartynyp tiriligin jasagasy kelip durdy. Oğrukanaga barıp aýalynyň ahwalyny görüge uwak tappagan bayagy zyňgyragan küýesi, uşu tapda gyzmatynan çygyp, şahar çetindegi bir ajaýyp restorandyň keremet muzika oýnalgan jeke bölmesinde köpden beri joluguşa albay jürüşken Nazi degen sulu menen baglan gozuny şişkebegin jep, şarap içip birin biri kumarluu tikde bolturuşdy. Çıgarmanın ayağı.